Çaldyk indi. Indi ýatalyja ýatyrly. Gel, gel, gel. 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 Hana şeýdip zyňyp gitýärler gapa. Ýaňy dogulan bäbejik pişigiň çagasyny. Hawa. Haçan bir ejesinden doly bir aýaga galýança bir taşlamaly däldi. Ejesini küýseýär. Menem şular ýaly bir paltoň mehini alyp goýdum. Ýut, ýut. Beýtmeli, ýatmaly, ýatmaly. Gel küýse, gel küýse, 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 şeýdip ýatýan. Bile bul oýun bar gaty bider oýun eken. Bi birine öňki bluetooth'dan geçirip berýäýinmi? Wiý, mähirde bardyr. Alo. Salam. Mähri. Kod upaymy? Upay mende ýok. Sen men mende kod bardy. Upayny iberäýinmi adam? Näçe? O, bara oýnak daşarda berdi. Men sana 5 manat berip kod upayny almaly. Beý be adamlary öz dostunyň arkamdan pyçaklap gitýär beri. Bide goşgy aýtsa maňa aý men aýdaýyn. Bir, iki, üç. Ýokarda aý, Hatyjan baý, aşakda pişik, galan deşik. E, e, boldy, huwaý. Sen düşäý diýseňem düşüp bilemok. Düşeýinmi şeýdip ýa gerekkä? Şeýdip düşäý. Zatlaý sen tylla. Ýegeniniň toýuna baryp bilmändir. Bolnisada. Ony on bäş-ýigrimi gün geçipdir bu. Aý görüneýin-de şu ýegen jan. Aýal doganam öldi gitdi. Bardy diýýär. Gapyny kakyp açdy görün diýýär, kürteden ýapyşyp bir gelin otyr diýýär, daýy. Gurgunmysyňyz? Hudaýberdi ýokmy öýde diýip. Hudaýberdi ýegeňiz işe gidip galdy diýip. Kürtäň içinden ses geldi. Hudaýberdi ýegeňiz işe gidip galdy. Ondan Ahalyň adamsy, Daşoguz adamsyna gaýralymy diýýärler-de. Siz gaýralymy? Bä, gelin senem gaýralymy diýip diýýär. Däp-dessuryňyza beletçiligim ýok, ony gaýrasyňyz gelýän bolsa gaýraýyň. Başga bir diýä bir ýer gelipdir şuň ýaly. Aý bir o bilýäňiz-ä Fransiýada zatly bir bar, kafe zatlar bolýar-a, şoňa barypdyr, o taýda-da bilýäň ol Ariol Areskede görkezmeýän 1800 näçinji ýylyň winosy, aý 1300 näçinji ýylyň syry zady bar-da, onsoň ýaňky barypdyr-da, men 1823-nji ýylyň diýipdir, winosyny içjek diýipdir-de. Aý geldi ýaňky barmençi geldi, on 23 ýok, 24 bar, 25 bar diýýär-de. Äý, bilesi ýok-laý diýip, tiketkasyny pod daşyna salfetkajyk dolap zadyp getirip, guýup berdi, o ýaňky şeý diýip, Jigim, bu neň diýipdir, 20 dördüňki men saňa 23 al diýdim-ä diýipdir. Ne pul tölenenakm-ow diýipdir. Bar dawaý getir indi täzesini. 1872-ni tap diýipdir. Aý gitdi o nene içiň ýakan nene 72 ýok, 73 bar, 71 bar. Aý 71-iňkini alyp gelipdir. Ýaňky ýaly edip daşyna salfetka guýup berdi ýaňky şeý diýip içdi-de Jigim bu neňä 71 diýipdir. Men ne başyny görmedim-ow diýipdir. O näçe pulumy iýýäňiz-ow diýip. Bar maňa diýipdir 1397-iňkini tap diýip diýýär. Indi 97 ýok ýaňky ýaly içiň ýakan ýaly 98 bar, 96 bar. Aý, näme bolsa şo bolsun aýdyp, gabat gelen winony alýar eline. Ýarsyny ýere guýupdyr, ýarsyny-da siýik getiripdir-de. Köpürjikläp. Aý, getirip guýup berdi, o ýaňky şeýdip içdi diýýär. Ol Jigim böwrüňde daşa neme edindi, wraça görün diýýär. Jim, boljak bolsaň normal bol. Bolup bileňokmy, gelýäň ýanymada aýdýaň. Düşündiňmi şony? Sen bilýäňmi şo zatlaryň şunýaly gutarýanyny agam? Gerek ýerinde senem edýänsiňlaý agam. Ejeň mangalşik bolmadyk bolsaň ýüzüňe tüýkürerdim agam. Düşündim. Bagyşla meni. Näme üçin? Men Men seni köp agladanym üçin. Bagyşlaýan. Men saňa biwepalyk edenim üçin. Bagyşlaýan. Men saňa ýalan sözlänim üçin. Bagyşlaýan, ýöne ýöne senem meni bagyşla. Seni näme üçin? Seni indi söýmeýänim üçin. Hoş gal. Gaty görme söýgülim Gelenok diýip görmäne Men barsamam ýanyňa Gymmat kafe barýaňa Söýgüliň urbanmy seň? Aý ony edenok ýöne umuman soraýan bar eje söýýän seni sag ol hä barýan barýa bar eje hä O eje ine aýtýan Gökjan krugyna häzir barýan edil aňry gitse on on bäş minut ýöräp barýançam 20 minutda öýe barýan Bar eje söýýän seni sag ol.